Käw wagt bir gezek edýän açıklama gepleşigimiz owadım platformamyzda. Açıklama we günlerde bir gün ma ondan aýgara gepleşiklerimiz bar. Şol gepleşiklerin biri açıklama gepleşigi biz belli bir aýdymy, belli bir sunatdak temany alýar, sanym şoň açıklama, şoň düşündürüşini edýärse. Indi şu adam üýçdük Yunus kafemize bir aýdym çykardy. Dostlarımızın biri, artistlarımızın biri. Toy etsen bana aýtma diýär. Hemmäňiz bildiňiz şu atay aýdymmy. Gara şol aýdymyň dawasy gutarmady. 2-3 post goýdum, molyn aşagyna gyrdylar, ogurluk beýle. Gara şoň üçin şuň Mekan Hudaýkuliýew, Maksat Orazow. Ýörüýte şular çağırdım. Bular näme üçin çağırdım? Mekana Reels'laryny düşürýär, hemem klibini düşürdi. Yani maksadam ortada studiya hökümini aranjировкада düşünýär. Sebebi aranjировка edýär, afterska aýdym ýazýar, cover ýazýar, akustik ýazýar. Gara aýdym saz aranjировщикda tanalýan artistlerimize aranjировка edip saz ýazyp berýär. Şoň üçin ýörüýte çağırdım. Mekandan soraýar häzir. Nirden geldi, ne edip geldi, sen näme rol oýnaýan şol aýdymyň içinde. Şonu soraýar, neutral studiýamyzdan hem aranjировка saz barada soraýar. Ona başladykmy? Başladyk. Mekan. Sen şu wagt şuň han geldiň ýerine oturdun. Aslynda han geldi bolmaly şuň şutaýda. Bärde sen bolmaly. We senin bäri gözüm başgarak syomka bolmaly ýöne. Han geldi watan gullugyny. Şoň üçin ýerine sen sebäbi sen aýdymlaryna, şol iki aýdyma sen dol şaýat da başdan aýak. Kimiň ýa-da neçenden bilýän dogry dämi? Aranjировка kim et. Sen şo barada hukman aýdaýmaly. Aslında bulaydım gaty ýer çykan aýdym. Ýöne şo internetde da öz çekinjeňler bolan da soňdan TikTokda da goýsam näre bolar garaý tutarmy garaý asly özüň gowun etmän ýören aýdym eken be. Ondan maňa diňletdi de doşulaýdym tutja bir klipçik ederler. Meňem ugrumda Reels'ta TikTokda da düşüp beren aýdymçylara. Ondan şunyň Reels ederi de ssenariýalja bir zat videojyk işläli zat diýip. Aý şeýdip ssenariýal bir videojyk işledik TikTokda, bulam halk içinde de gowy kabul etdiler. İlki bulaydymy däl beýlik Şo saklamaryny işledin ha. Saklamaryny aýdym işledim. Ha. Ýöne iki aýdym bile getirdi sana dogrymy? Yok, son kaydımını itaat işledi. Saklamarın aydımdan sonra ondan vatan gulluğuna gitmeyene arası wagt azdı da bulaydımam öňünden taýyna koýan eken sözü heňi zat taýyn ondan doşun çykaraýyn maýna näme deýin diýip onam ýylyna göni kaydym nemetdi çykaryp gitdi da. Onuň ilki klibini işlejekdik. Onuň dogry gurun owatken finansiýal fesräkdi. Onuň özümizde bar bolan zatlardan mümkinçilik bolluğundan soň telefonda şu TikTok barýan ssenariýal videosyny çykardykmy. Bulam adamlar kabul etdi, rad etdi, ssenariýasyny gowurdylar. Aýdymdan gaty gowurdylar, ojuna çadam sesini olan zat edip kabul edildi da. Mysal üçin saklamaryň aýdym barada kän kommentariýada ýanky plagiat alynan, ogurlanan zat diýmedilerden şu toy etsen maňa aýtma aýdymy barada kän gitdi da. Şoň üçin diýjek bolýanym birinji aýdymy, birinji klibim YouTube'da da men goýam da 23 000 mı näme görüldü klibi. Onuň toy etsen maňa aýtmany ýöne audio goýdum. Men suratam ýok agam. O suratam tapmadyk. O ýeke düşen suratam ýok. Onuň diýjek bolýanym saklamaryny aýdym barada däl, bu barada gidýär. Indi näme üçin şuňa meňzeşdiler? Dost oglan bara asl özü Perwan Halipany, Perwan Halmuradowy. Ondan özü aýdym kendiňlädi. Meňzäp biler kakýan ýeri kim aýdymçy bagşy kimi diňlese zat etse şoňa meňzäp biler alýanja tehnikalary nemeçikler islenik bagşyňyna Halipas meselem Eldar Ahmedow Nur Meredov diňläp şoňa sesem alşalat etmiş meňzäp da. Ondan bu dostum özek bilen Perwan Halmuradow Halipany diňläp Kısın garip ölçü stil nemetdi da, döretdi da.
Ha. Onuň most halk şondan meňdeşlik badyr alýansy teknikalarynda mos Jelaleddin Ahmedaliýew şoňa meňdetýär köpsi. Şonu köp diňleýän. Ha, şonu köp diňleýär, evet, asyl Ha, şondan nurandan. köp aýdymlaram şoň üçin temasy adam bir hilek agyr temalar öz ýazmany gowurýar. Jelaleddinem şolar ýa temalarda köp ýazýar meselem. Öz Daşoğlu'na. Ha, Daşoğlu vilayetine. Ha. Olun zaten. Hava Daşoğlu vilayeti neme var ya da itlenlik region ya da itlenlik region haysi kaptalına haysırak devlet ya haysırak mentalitet bağlı şoňa meňdeşirek bol ya da şoň nimetini al ya misal üçin Lewap bilen Daşoğlu biraz özbek doğanlamyň zatyny gowurýarlarda. Aýdym. Şol özbekler zatlar doğanlam, özbek doğanlamyň zadymyň barda şo vilayetler. Şoň üçin şoňa meňdep şo taýda şoň ýazatlar bole востребованы diýil ya da orça şeýlemi? Ýöne dostuň bara edil mene gollaýan sebäbi özüçe bir stil döretdi. Iki meselem Pälwan Halipany özbek stil diňledi, özüçe bir stil döretdi. Gönü käwirýalyk, gön kopýalap birine meňdejek bolup, gön şoň eden zany gaýtalanokda özüçe bir stil döretdi. Ola meýem halk üçin ütköşüklik mo şoň üçin gowy kabul etdiler. Aýdymam gowy. Hatta wara misal ine Kakajan Söyünhanow Hacı Yalman Medifem başta Nur Muhammed Meredif'in yolundan tebäp şo döwür şo yol modotda şoň üçin şoň ýolundan aýdyp soňundan Hacı öz ýolyna öwürlük gitdi. Onuň Kakajan öz ýolyna öwürlük gitdi. Garap diýjek bolýanym bul gönü ikisini garyp savmesini gurýar. Ölçe gurýar. Anny soňam görürse tutup bilerler. Nesip barsa ikinji aýdymdan klibi çykmaly. Dostum öz bara aýdym aýtýan ýerlerini düşürdik, ýetişdik, şoňa ýetişdik sujetli. Aslında özi diýdi kän dostjana ýetişemek şeýle aýdym aýtýan ýerim şeýle goýaýar zat diýýäne. Men diýdim da şu aýdymy mende başga neme gözleser etýäne şeýle bermedýän sebäbi aýdymy gowy temasy agyr ütköşük bir temada aýdym döretipdir, zat edipdir. Şeýle aýdym aýtýan ýerim goýberip klip etdiresim gelmedi özüm. Doşunyň bir senariýaly bir sujet goşaly bollugyndan özümiz. Hatda kiçiräk amurta men şonu görkezesim geldi kliba. Inni zadam edipdirler ara o. Nur Muhammed Meredif'in aýdymy diýip könü näme 90-njy ýyllarda gördüňmi onu? Ýöne erkiledip çykardylar ha. Egerde ine şu taýda bir zat bar dostlar, hakykatdanam şo bunu Nur Muhammed Meredif aýdypdyr 1990-njy ýylda diýenler. Eger siz hakykatdanam Nur Muhammed Meredif'in muştagy bolsaňyz, indi fanady diýil ýa-da şoň aýdymlaryny diňleseňiz, Nuryň siziň diýen döwrüňizde gaty süýjü sesi bardy. Soňam sesi gowy süýjü. Ýöne o wagt ýaşdy, has ýaşdy siziň diýen döwrüňiz. Egerde siz şo siziň diýen döwrüňizde aýtdy diýen döwrüňizde Nur Muhammed Meredif'in aýdymlaryny diňleseňiz, şo sesi Nura ýapylanyňyza gaty ökünerdiniz. Nuryň o döwür gaty ütköşük sesi bardy dostlar. Şoň üçin onu bu sese meňzetip oňa aýdyp dura planjy ýok. Hatta şo döwürler Nur Muhammed Meredif bilen giden alyp barjylar ýenelerden jan edip ýa Instagramyna ýazyp atmetik edip sorasaň mysal üçin Ýeňiş Halip kän gitdi de Serdar Bekberdiýew kän gitdi. Şolardan sorasaňyz şolar suud eder. Eger Nur Muhammed Meredif'in diýip bu ses bara oğlanyň birini şu wagt dol ýadyma şonu. Ýeri gelende o adamda nesip bolsa aýdar. Gara o meseleňi da şon ýalyk dostlar. Gaýrat edip Nurjanyň sesine o döwürdäki sesine semboly o bu sesi goşmak bolan gaýrat. Ol iskustyw intellekt bilen kaseta salyp aşagyna goýup bir hile etseň bolýar. Bu video ýasamak hiç hile kynçylygy ýok. Surat bolsa jan berip goýýarmady. Biziň owazym.com ýa-da men Instagram, men özbeki ýa-da ýedigen akkauntlarymda aglawasaň iskustyw intellekt videolar kändir geçip görseňiz o diýersiň kelläňli. Siziň suratyňyzy alyp hemme aýdyp bolýar. Şo han geldiň özüň bara gahar gelýär da başda videony goýdyga. Onuň aşagda bir tobar kommentariýalar ýazýarlar da özü aýdym, palan aýdym. Ondan gizmesep dost şunday mi diýip ýazaýyn men şolara diýär da
Çyndan hem janyň ýanmady ýarakda sebäbi sözüni özü düzdü, hakykam bilýän ýa oturup nemeden şaýat bolan wagtlamama sözüni düzdü, heňini düzýä özü onuň şey diýip azap edip birda döretýän we kommentarida şey diýip ýazarlar, janyň ýa doganyňlar. Indi seri sazyň aranjirovkasyny kim etdi? Sazyň aranjirovkasyny Ak Muhammed diýip daşagly bir oglan etdi. Şol aýsam onan barsaňyzam gorusy ýa-da şo aýdym çykarlanda studiýada 150 manata çykarlan aýdym da şol. Ana. Diýjek bolýanym Hudaýjan nesibesi bizem sebäpçi bolan benden näme sebäpçi ýa. Edilädir döwürde näçe rasgat edip näçe çykdaýjy edip Ulus studiýalarda. Ulus studiýalarda işleri näçe miň manat berip ýa klipni de gowy rasgat edip näme etip öğrenlerim kändir. Şeýle tutulmaýan ýören aýdymçylar känne. Oglanyň nesibesi de 150 manat başga hiç kil çykdaýjy ýok şo taýda. Bu meselelere bol yaptık. Inni şu meňdeş diýen, Nur Muhammed Meredowyň sesinde meňdeş diýenlere ona bir ýüzüni okudun, goýduk mukawy diýen. Ona aýyrýar birgira. Inni şuň sazy meňdeş diýenlere düşündürüş geçer ýaly ýörüýte ene maksat çağırdyk. Maksat aranjirovşik. Nähilek aranjirovşik näme üçin mun çağırdyk? Afterska aýdym işleýär. Mysal üçin Amalyan aýdymlar bar, Dinar Rozkuliýan mışmışda şol aýdymlar, şol mysal üçin ýa-da arada men owalymda aýdanlaryň ara diýip daýançyýar uyfun afterska aýdym. Gara diýjek bolýanym afterska aýdymam ýazýar. Onuň coverem ýazýar. Plagiatam ýazyp berýär, dogrudan. Onuň plagiat bolanyny ol toy üçin ýazylýar da, cover diskotesinde aýdymlar toydu zajgad etmek üçin, ýani ara aýdymlar ýene plagiat bolany. Şoda gara ýazýar, şoň üçin ýörüýte çağırdyk. Analiz etmek üçin. Indi sen bir de analiz edip ber. Şol aýdym dinlediň aýamy. Aha. Aýdym dinlämizde bir şo taýda men temasy meňdeş boldum. Aha. O taýda hiç ýeli ol aýdyma meňde bilýär sebäbi dinleýän adam sekenne şol. Şo meňde diýen aýdymlary. Mysal üçin şoň birinji bilen tempda Tempi hiç ýyl gawat gelen. hiç ýyl näçerek tapawut bu arasynda. Inni ýanky owurluk diýen aýdymlar, şanky meňde diýen aýdymlary şol meňde diýen aýdymlary şol 130 ýaş, 140 aralyk. Tempde. Awa beýleki Hangelinki Hangelinki 130-120 ýaş aralyk. düşündüm. Ondan Şonça hiç tapawut. ýyl gawat gelen wagtdaky. Aşağının garmoniyalar meňdeşmi? Garmoniya kakya ýöne hangeliň barýan ýerleri meňdeşler. Sebäbi dinleýän bolýan. Bu başda bir hil baran ýaly diýerde Jelaleddin wara beýlek geçki diýär. Onuň 3-nji partiýasynda da beýlek geçki diýär. Heňem meňde. Şo diýänne heňem meňden. Tema diýsen ama ala toýuňyzga barmaýman diýär, beýlekem toý etseň maňa aýtma diýär. Aslında temasam Umuman toyun teması var da. ýöne şo toý näme? Gönümel alaňda şoň temasam meňden ok edil o beýlek toýuňyzga barmaýman diýär, beýlekem toý etseň maňa aýtma diýär. Hangellide biwepa diýip biwepalyk barada diýär. Onko özbek dilinde näme diýip diýär. Mene düşünmedim o. Düşünýänler ýazypdyr kommentarida. Men düşünýän ýöne düýbünden sözlerim näme däl ýazanlar, ba gollanlar. Gatykän. Da beklerde näme diýil hype döretýänler mi TikTok üçin öz arasynda bilýär. Onuň köp halkymyzda mesela muzykant aýdymçy däller. Mesela şo Jelaleddin öz aýdymlar türkmenki ikisini bile goýsalar düşünmeýänler. Ha, şodur öýtýärler bilýärmi? Yo, bile goýup maňa meni bile goýup. Bile ýandyrlar mesela mene Nur Halipa da aýtdy diýip şonu ýörüýte goýdular, goýmasalar şolar adamyň kellesine gelen şolar adam içinde näme döretýär, hype näme diýär? Men Nur Muhammed Meredow wara şondan mer dinleýän hatda Nur Muhammed Meredow biz mektep gutoramyzda oturşumyzda şol aýtdy. Beýle klasda Döwran Saparov aýtdy, bizinkide ikimizden bir gün etdik. Zaten D klasda Döwran Saparov aýtdy, bizden B klasda bizde de Nur Muhammed Meredow aýtdy. Diýjek bolýan men jan köýri kän, men hatda klipini edip berdim Nurjanyň. Bir klipini Akmurat düşürdüm, men montajını etdim da. Akmurat bar, jigi. Täne diňe ol sizin görüňizde ýam kän aýdymçy özçe gitarada edip ýa-da täzen studiýada zapis edip meni han geldiğin bellemän entak bilýär. Şolar ýaly aýdymçylarymyzdan bar da aramyzda. Şoly şeýtmeler bir adamyň azaby ýatyratýar. Şonu han geldiğin kini aýtýany bilip durup
men aýtdym ya, men aýdym diýip halka ilki tanaljak bolup öz adynyň goýberýän aýdymçylar da gabat gelipler TikTokda. Indi seret maksat sen aýt. Afterska aýdymy ýazýan hemem şonýal plagiat ol bu ikisinem ýazýan aranjировщик hökümünü. Xan gelin şul aýdymyna afterska diýip bolýam ýa-da cover diýip bolýam ýa plagiat diýip bolýam. Mana afterski. Ana, onuň da nokat goýduk. Aranjировщик. Öden bolýa bir näme däl professionallar bilen işläp ýörtüm. Dogry dämi? Yo afterski bolýar. Ha, afterska ýa-da otur. Indi afterskalygy nädip bilmeli aýdymy açýaňyz Shazam diýip bir priложение bar. Bütün dünýäde belli aýdym ses tapýan priложение. Şo Shazam'y dinlediýäňiz Jelaleddininkini hem dinlediýäňiz, muny hem dinlediýäňiz. Hersi näme çykarýar? Şonu goýun, görüň. Ja, men afterski hukuk, afterlyk hukugyny alyp berýän platformalarda aýdym goýýan hökmüni käwir aýdym goýýan bolyn, siziň käbir instrumentlaryňyz öň ulanlan diýip ýygynadyň ýa. Öň ulanlan diýip ýygynadyň ýa. Indi o näme diýýän o platformaň kuchnyasy oňa men düşünmesem düşünen o. Ya aranjör. O meňde sesem bolup biler, meňde solo da bolup biler, dogry dämi? Ýöne platforma internet diýilýän zat ol 010101 diýip şonýar sistemada işleýär. Onuň diýjek bolýanym ol meňde şgörse ýygynadyň ýa. Diýjek bolýam afterlyk hukugyny dünýä platformasy afterlyk hukugyny iki aýdymyna da berdi. Şol aýdymlar Google'a ýazsaňyzam Hangelli Toylyfun aýdymy başga ýerde dinleseňizem Apple Music bir giden aýdym dinlenýän meydançalar bar. Iň has tanalýan Spotify diýip tanaýarlar da Spotify'da da Hangelli diýip çykýar. Gara afterski diýip kabul etdi. Şon kendi aýdym çykan wagtlar kommentariýalar gelip urady berýän şon bekidäde beräýär ýa after düşünen awam kan gaty bir taýda bolanda TikTok'da adram görseňiz öňkü videolar prostoja videolardyr ýa bulan başynda oturup aýdym nämedeni, zat edeni kendi düşünen awam şon bekidäde näme şol sesi ulanmaýan edip berýär şon ýa etdirýär zat diýip şey diýär afterski pravat berýär bekidäde bolýar diýip. Ana kaydımdan size verdik. Hiç gel aşıp kadar beren o gün öde afterski prawa. Gün al bir gün al. Gün bir gün. Kawat 2-3 gün egle şu wat näçe aýdymlar durda. Indi olaryň plagiat aýdymlar däl şu wat duranlar, garaşyp duranlar. Ýöne olar biraz professional näle ýöne öwrenje bir tonna şeýle dıkylan ýeňilje. Şolar şu wat şey diýip durda ýöne aýlap. Suratyny gördi ýygyna adı deňdärlip gördü her adetde diýjek bolýan Hangellinkin gün ally. Ödem iň sложный distributorda goýdum, iň anjyk distributorda goýdum. Näme derýärler şol analiz ederýär. Täbi kommentariýar okuyan gon ogurluk, özüňki ýokmy, özüňden düzübilen ýok diýe. Özümiz düzýäs. Öz türkmen oglanlarymyz aranjировка düzýär. Ene gapdarymyzda bir otur. O Mikeyi dizedi da aglasaňa ona o taýa ýapaýmaly. Ýöne diýjek bolýanym gün bir günlerli da şu. Soňam ýene bir zat belek geçen şu Hangelliň aýdymlar bar da özüň diktafonda zatda düzüp taýýar edip indi aýtmaly proýektler bar özüň onuň men tanaýan aýdymçylarym ekansen düşüripsiň şeýle videolar näil aýdymdan soň näçe bagşy men tanaýanymda şonu satyn aljak bollar aýdymlaryny. Konserwatoriýa oturdymy? Ha, konserwatoriýa oturdy. Edir şo toý etseň maňa aýtma diýen aýdymyny eýem näçe aýdymçy menden sorady da olmaz jolu ýam trend turupdy TikTokda da ýörep dur şonu ýam satyn aljak bolup soradylar. Onuň diýjek bolýan öz sunuňatyny bilemem söýýärliginden mi Hangelliň ýam näçe wagt çykmadyk aýdymlar bar da özi gulluk etdi da diktafonna duran. Materialliýa da. Materiallar onuň şonu aslında käbir bolsa satyp berjek pulny aljak da özüňlere. Onuň ýok da şonu dursun men gelen soň aýdajak şol aýdymlar diýip şeýle zatlaryna bir sunuňatyny goýarýan oglanlar sebäbi özü düzüp sözüni kengini hiç kime şonu bermedi da näçe mant berjek. Sözüm meňdeş diýip ýazýanlar bar kommentarida. Meňdeşmi şo Jelaleddinki? Aýa. Men Jelaleddinkin dogry emaýdan kendi edil dogry dinläbem görmedim. Men dinledim, oturup ýörüýtür.
diýse. Yok, hiç gabat gelen. Okla ýöne şo ýanky diýişmärler TikTok içinde özi hype döretýänler, iki wideony bile goýýarlar welin düşünmedik adamlar öldürşe kommentariýa ýazýarlar da. Şolong account'una prosmotr bolsa peýda da ýok, onun puluma giren ok. Näme üçin edýärler kaşlo? Ay bilemek da en gynandyrýan ýerem şo da bir gaýtam öz aýdym çyn gowaýdym çykardy, şonu bir gorlamalym kadýan mena. Onu ütködüp toý etseň maňa aýt gelme. Gendan çyňa maşyn gerek. Aa, her kelep çykardylar. O çykardylar, şu düň çykardylar ondan. Olam gidip dura. Aslında şu ikinci aydymyn var, aýda şol aýdym tutmada, şunu çykarmaýar, birinji aýdym gowy ýöräpdi, oşma şo duraýsyn diýdi. Da şol aýdym öňküňdenem gowy tutýar, çykar diýip şey diýip demekdik da. Aslında ikinci aýdymda kän nem etmedi, gowy eten. Men pikir etdim, diňe şu taýlarda TikTok regiona, şu taýlarda kän öňden çykyp durda ýöne. Onuň pikir etdim, Türkde dost oglanlar bar bolýan. Olama öňünden çykkan bolma, olaram diýerler. Bir dar etdiňiz o. O bir dag bar, mekanny bir dost oglan bar, olam waýyn atmy jurýar. Şo goýupdyr da, nemede döýgür, indi biz näme diýip. Gara der ki waýyn edip diýjek bolýan. O regionlarda gidipdir. Asal türkmenliň içine gidipdir diýjek bolýan. Näder göros platformada jemi diňlenme nähilek boljak ýa-ni platformada Spotify'da, Apple Music'da nähil diňlenme bolur. Şonu analiz etjek bolýanda nirleri gidýäke. Ya oglan gaty ihlasly töwereni klibini saklamanaydım, klibini şönne de bara çüle gittik. Dağın çur depesine ýöräp çykdyk da birimiz elimizde kalanka, birimizde aparat, birimizde sumka şeydip. Ondan diýen kadrymyz alybam bilmedik. Biz aslında dağın çur depesine çykyp şu günüň ýaşan zakat aljak bolduk da. Nirden Ondan aljak? şülideler. Ýok ataýda. Yo şonu diýen biz bilemiz da pikir etdik dağın ýokartyna çykýas, gowy zakat, günüň ýaşaýan kadr badyr edip, onuň dağın ýokartyna çykýas welin demýetler ok bilýär, onuň artynda da dağ görünýär. Yine dağ bolup. Yine dağ görünýär. Onuň bara şuňa da çykalyň, onuň görner o diýip, oňa da çalaja ýöräp çyk, onuň arda yine dağ gün görünmän geçdi da. Ana şoňa op diýler. Onuň Optum ýok lojal. Bu şoň klibi çykýan golaýdy ýa çykmaýan. klibini nesip bolsa çykarmalam. Ol klip aslında ýer çykmaly. Ýöne men saklap otyryn. Näme üçin saklap otyryn? Şeýle gowaýdym diňe aýdym aýtýan ýeriniň bolmagy. Islama arasynda gowy bir ssenariýa waka görkezetmeli ýaşanlar. Nesip bolsa şu nertede söýmkalar bolýar, ýa ssenariýa düzüldi, ýazyldy, onu söýmk edip, onuň şükepden içinde nesip bolsa çykarýarlar. Edigen video studiýasy bolup, bilen näme kömek edebilsek, hangiler kömek etjek. Sebebi şu account'un dadynam ýöreden ok diýäniň jany var ya, Instagram'na girýän, ýykaja surat durda, başga işler ýok. Çıktığım şeyle de asıl ma käbir diýär da, näme şol oglan üçin näme jan etýän, men bu oglan üçin hem ýöne sunuňa bir aýdym diňledim men gön ýürekden da dogry maýdanynyň gowzat bolýar welin özüňem bir da edesiň gel. Ýöne ýene bir zat bardyr durmuşda, ýöne käwa şey ihlas edeniň belli bir ýere barsa gynanýar, seni goýup has güýçlerini urup gidýänler. Şoňorda boljak bolsaň ihlas etdim. Ay men bekda da Allah jan bilsin ihlas etýän elimden gelip adama kömek etýän birine ütköşük zat edem. Zok şo TikTok'na da asyl alanda TikTok'na şol aýdymny ssenariýa zat edilip şo wideosyndan soň şol aýdym tutukdy da dogry boldum. Ýöne benden sebäp ýa nesibesdir welin men Allah jan bilsin etýän işlerim şoňa baradyna rızkymda şükür. Bunu nämeden alýan? Hatta şey diýär-de, sen niýe bir ýat ýurtlara işlemäne gidýän, gazanyň puluňam öýüňe uradýan. Öýüňe uradýan, ejeňe kakana berýän, olaram soňya senem gelýän mun ýanky pullar ýok. Senem gynanýan, näçe wagt işledim. Egerde gelende şo pullary soňuny gynanmajak bolsaň berdi, hatta ene taňa. On bilip boladak da bekler de käbir ýagdaý duýdansyz garaşylmadyk ýagdaýda şeýle ýakyn görýän adamdan gynanyr bilýär da durmuşda. Men diýjek bolýam hangy lider diýem, ýöne umuman seni taýarlaýan, men kän gördüm şunu ýaglady. Ay menem bir kisapar barly şeýle. Kän adam üçin ihlas etýän, jan etýän menem işlemedik ýerim ýok, salonda da işläp gördüm. Firmalarda da reklamalar, videolar işleýän.
Ondan mende de bir sapar baly şeyler. Yani ne onlar ýaly adamlar diýip saklanıp falan da işe devam işlemeli. Garat höwesiň wa höwes edýän şo taýda Aslında edýän. esasen hem senaryo gowy wakarlar, agyr temalar gowy variant düşürmäni şonu özüm. Ýene bir zat bar. Afterski aýdymlar känç gurady. Inni bolýa dinleýijiler meňde diýýärdi. Dik goýberýär bul ogurluk soňky döwür afterski kän aýdym. Inni sen aranjировщик kökümini näme üçin afterski aýdym köpelli. Bolýa ýöresin ýöremesin tapawy ýok. Ýöreýänem ma ýöremeýänem bar da. Diýjek bolýanym kän ýöne dogry dämi? Afterski sen özüň kän görýän şu soraýanna plagiat näme işlediň soňky döwür diýsen oturýarsyň. Hatda toýa da ansatça usulü karaoke dilip berler ya da doğruda maşadan çalaz doğru. Nämen hasany şunu ýaly afterski aýdym köpeli. Sen pikirin Birinji bilen men pikirim bar, şu başlama bir ýerinden galmazak. Bolýa sebäbi TikTok dinni gowrady. Goýan zadyň halka ýarasa ýörät durda. Ondan bir gün bu wagt şeň görýän ondan galmazak. Olam şey afterski işle. sen pikirin şo. Konkurensiýa köp bolýar. Sen pikirin mekan. Men pikirmam soňky döwür bizde gepleşikler çykyp başlady. Lişnisiň özüňden sebäp taşalady. Ogurlyk aýdym şu tema gatyken gozgalýar soňky döwür. Onam göni TikTokda da alyp goýýarlar. Bu mada adamlar arlap falan da kän göçürme aýdymlar. Şondan diýip kabul pikir edýän. Şondan soňam soňky döwür gaty biziň şu aranjировщикlarymyz ölçü. Sunuňat ösýä bizde. Rap sunuňatym ösýä şu mada edilip. Aranjировщикlarymyzdan güýçlen ýa gowy täze aýdymlar, stiller dörep başlady. Sizinkide de janma diýäniň ýöne aslynny ol gepleşiklerde onu eýtdim, ol plagiat, onu ogurladyň, ondan däl ol. Olar şonu ýaly diýip pikir edýär. Ondan däl. Artistlaryň özünden sorasaň hä diýär. Aýdymlary dünýä platformasyna goýulyp başlandy. Şoňa düşünüp başladyk. Instagram muzikalarda, ýene de ya TikTokda ýokarda muzikada ene şu wagt artist account edip beren TikTok. Mysal, ispanýa ýazylýar, aýdymlar çykýar. Şo taýlarda aýdymynyň çykanyny isläp dünýä standardynda bolmak üçin edip başladylar. Olaň diýen gurrunlary näçe ýyl dowam etdi. Görýärmi? Hatda ýapylyp gitdi köp account, content ýok diýär, käwat birde çykary. Olaň däl ol. Olaň hamala olar görüşdi, biz yeňdik, bizine bulara after çıkarar ýaly etdik. O däl. Dünýä platformasyna artistlerimiz öz aýdymlaryny goýmak mümkinçiligi açyldy, biz şo zatlary öwrendik. Yani kıyalık aydımlar hem kabul eden o. On aydımy deyip zıngıp durýydyna. Şa ana şo zerarly afterski aydym köpelip başlady. Şol nokotdur hemmeňde. Ýanky o hiçden sebäp däller. Esas sebäp dünýä platformasyna goýup bolmak mümkinçiligi. Sizlerin goýanmam şular ýaly afterski pravada alyp berýän ýokdy gara men bilýär. Yo bar oglanlar bardy. Bar. Şu adam bar işläp ýöle tapy bilseler bar, tapy bilen oklar yani. Şol ýaly soňky döwür nämet başladylar da. Şol inni dünýäde de soňky döwür başlady da. Öň dinlenen o kaç aýdy zady dinlenýär. Soň başlady täze industriýa odatlar. Şoň üçin şo ýararly şeýle bolup başlady. Häzir görürsiňiz ýuwaşlyk bilen başga zatlarym daşynyň zatlaryna görýän rap sunugaty gitdik gowy ornaşyk. Rap dilde öňsöwüşmeli kabul edýärdiler. Inni söwüşilýänem bar, ýöne akuratny söwüşýärler. Medeniýetlice. Hawa, inni medeniýetli birine dällärmi ýöne kakdyryp. Hawa, olar ýap ýatyr gulaga ýalany. Şulam birine şonu ýaly nimetmek, ýani diýstil. Ýöne akuratny. Arasy. Ýöne ösdürýär. Tanzedi we motivler şonu. Sonugat ösdürýär, sebä her kim özdürä çökölýär da endi bilýän göçürip bolana. Ana şo ýararly. Olaň diýmedi artistlere bildirýänler. Hatda bir zat bar. Şol ogurlap aýdylýan döwri şol aýdym aýdýan üçin çagyrýardylar aýdym toýu. Her döwür bir döwür diýär. Diskoteşni aýtsana diýärdiler. Men bir kamera çam, men o 3000'lik döwür bar. Men näçe pakalýan başymdan geçirdim. Bul stil ýatyp, ol stil galyp, bul stil gelip men şu hem stille bar men. SSR'ski diýär. Peki däden şey gurrun bir daha sorajak da şey şuma rap gow
Wow, temada şuma TikTok'ta da da sen bilşin boýunça Rap'in Karol kim? ýok karar sorajak da ýöne. Şu maňa da gyzykly da iş özüme. Kim öň başda şu zady getirdi Türkmeni bilýän rap diýen sırmaty bir öz bilşin boýunça. Rap bara. Öňün bar ýöne bara. Hatta kasetelerde klip asıl rapçiler bara. Rapçiler yüzünü görkezmeliler, klibe düşmeliler, yani düşünce var diyorsun. Şo derarlı olur çıkmadı. Düşdünmü? Biz ya olur ya da kaseta yayıramadı. Sebebi o kaseta yayırada öň jygyrlykda gıygırıp duruyor. Planyň aýdymy gıygırıp duruyor. Men aýdymy goýaý diýip onu kaseta satýanlar satmaly, o kaseta satmaly. Ýürejek aýdymy garyp içine bir aýdym goşup garmatym zbor diýilýär da oma şey diýip satýarlar. O döwürde rap diýilýänler söwüşmek onu o taýda gıygırdyp bolmaýar jygyrlykda. Näçinji ýyllarda? Bir kiçikak ve mektep okuwçyka. Diýjek bolýanym başyny bilemok, ýöne asyl onu satyp bolmaýardy oma. We olar satmaly diýem ýazmaýardylar olar. Biz çykmaly, toýa çykyp pul gazanmaly, ol rapçi diýilýän nemede ol industriýada onýal düşünje ýokdy. Klip çykarmaly, oňa ýaýratmaly. O ýöne telefona dyňylýar bir-biri. Rapçi diými bir hili garagollyk, karakterli. Şonýaly, onuň men birinji etdim, ol ikinji etdi, ol üçünji etdi. Şu dawa bar-a. Şu dawa girýäniň mene girseler mene dogrymy aýdaýyn. Halam o. Sebebi edil ýanky diýişim ýaly. Mantfon jygyrlykda satylýar kaseta. Ona otaýda aýtdyryp bolanok we olar otaýda aýdylsyn, otaýda satylsyn men aýdymym diýip ýazan okdular. We oň içindäki sözler şu wagt rap şu döwrem diňläp gör, hirsetler bar bir hilak. Nirak çeksen çekibermer. Dizedim bir nemesi var şu wagt trend edýär arasynda. Aýyn şu aýdymyň sözüniň haýsyýetini özüňe çekdim diýe. Şu hakykatdanam niýesini alsaň bir hilak nakyllymaýyn bir hil mani berip durda. Şu nakylýalak käbir sözi. Şu aýdy otyrna onuň olarda men o ýazýan döwürleri men onu satmaly, jygyrlykda menki aýdylmaly, men şunu çykarjak, klip etjek düşünje ýokdy oma. Şo derarly kimiň näme onu özleri bilýär. Özleri bilýär onu kim kaçan kim näme. Anyk bir belli bir Anyk belli zat edildi menki ýanky şu jogap. Te olar ýazanna ýaýratmak öz üçin ýazýarlar olar. Öz keypine. Ene biz özümüz üçin daha şunu gurulşalyň diýip üçdük-a. Düşýänmi? Öz üçin edýär. Biziň esasy artistlarymyzyň girdeji yeri konsert ýa disk satmak da toy. Ünsveray şu menniyen ene şu rapda plan diýilýän adamyň diýilýän artistiň bardygyny toýa gidýän artist aýtmasa utananok. Şu toýa gidýän rapperler planam diýip o gitmeýänler agzaýany üçin olar tanaldy. Şular agzamadyk bolsa toýa gidýänler şolar tanalmaýar. Biz tanaýas içindäkiler. Ýöne dinleyijiler bar, tanamaýardylar. O ýazýarlar, söz ýok. Hemmesem men hemmesinem deň demede goýýan deň. Haýsyny dinleýäňde adam özüm. Men hemmesinem dinleýän, ýöne dinläp ýadynda galyp bolanokda olaň sözler. O pauza berip durup şey oturaýmasaň. Men üçin meselem dizeýdim aýtjan raplar köpsi ýadymda galýar. Sebäp käbir setirlerini geljekde nakl edip olansa meselem onam gymmat onu düşünmeýär arzanlar. Ol ýem şygar ýaly burada bolup gidýär. Gaty sözleri. Kän, dälle de kän, aýdaýygynda de kän, mätde de kän, hemmesinde de kän. Ol badede Espiter'da da kän, onýalyk sözler. Ýöne rapda çal okuya ama rap okuya diýilýär, rap aýdýa däldir, olar okuya. Onu çitkada diýip olan ýem başga industriýa. Mysal üçin aýdymyň köpledi prpew bar. Görýäň, onuň pat prpew diýip bir zat çykdy. Mysal üçin Anna Bayram aýdy diýip Hacıňlaryň aýdymyny industriýany aýdym beýlelik kan goýdy. Mysal üçin aýdym köplet bilen başlamalar. Näme onuň prpewe gelende ýok. Bul
tirsine prepevden başladı. Misal üçün, dağda çeşme kırmış, aylan, aydım yokardan başlaya. Abişin aşağıdan başlayıp yukarı kalıyor. Bu tersin etti misal üçün. Dağda çeşme kırmış, aylan, aylan. Onu aşağı kaydı. Vermiş, han vermiş, ağzımdan ödü vermiş, yürü gidelim. Hacın aydım. Diyecek kolyanım, hersinin öz şanları var gepin kertede. Ondan sonra üçün rapçiler gati hem akıllı olanlar, hem dile çeper olanlar, hem alımı güçlü olanlar. Şoň üçinem köp okan olanlar, köp kitap okan olanlar. Şo sebäpden ama şolar bilen guruluşýar. Başka düşünjesen başka rapperlaryň hemmesi men oturşýandama. Men görşýän. Edir köpüsi beýle därler. Yok. Alımsa da adam rapper bolupdylar bekler. Okamadyk. Yok, rapper bolmak üçin hükman alınmaly bolmasan ol onça söz sen ýatda saklap bilmeýän. Hem o söz özleri ýazýar olan birine ýazdyran ok. Dayan Çowiýewiň aýdymy ara. Hengini kim ýazdy? Men. Hengini sağını sen ýazdyn. Sözünü? Men. Sözür. Ha. Sözünü hem sen ýazdyn. Ýaşalyň. Mysal üçin ýaşalyň diýjek Gyzylgul'un aýdym. Şoň sözünü kim ýazdy? Nagara. Nagara ýazdy görýärmi? Sağynam henginem hengini nagara sağynam sen. Yani diýjek koýan görýän paýlaşylan. O rapçiler sözünü ödýär, zadyny öz tapýar. Şoň o özüň ýazmak diýilýär. Kıyyn da. Onça söz. Ama düşünümle yani edir hemme rapper yankı akıllı olmalı yani okan olmalı ya köpüsü punch oklayabilýän bir köçe dilde demek ýa tanalýan rapperleriň arasynda badaş ol. Ol rapin öz ýolu da. Mysal üçin toýa baranda toýuň başynda medlä aýdylýar, vals aýdylýar, diskoteşna aýdylýar, tançywarna aýdylýar. Görýärmi? Lirik aýdýanlarym şon ýaly. Olon rapin içinde de şon ýazatlar bar. Panjam aýtmar olom öz nemese düzgünü. Ýaly diýen. Şol industriýaň düzgünü, ýani toýa gidýänniň düzgünü bolşýaly. Ýatlamaýdym aýtdysa mysal üçin kime ýadyma şo. Nime diýdi? Ors diýdi. Aýym keser belki. Nime? Ýatlama aýtdypdyr onu muzykandam. Ors diýdi ha. Onu ýatlama çallýa diýä bolýar. Olam çö diýipdi. Umer diýä bolýar. Üç rotir diýä. Diýjek bolýanym. Ýatlama da bilmeli. Mysal üçin ýanky toýda heng rapdäli heng liriçik aýdym aýdýan. Ýatlama da bilmeli, halk aýdyman bilmeli, mysal halk aýdymy ýolundan aýdym. Rapim kam şon ýaly. Ýönedir olan punchlarını toyda aýdyp bolan nokta. Onu ýöne öz üçin aýdýar. Ýöne şu öz üçin aýdanny da özü lezzet alýar da. Ondan şonu ýazmaly, oturup biro, şonu gelmeli ho bir ýerden. O ýöne oturup men rapper diýip ýyzyndanam. Özüň edibilmejek bolsaň, o birine ýazdarsaň bolan ha. Biz Hangelliden rap'a geçdik. Garaz Hangellin aýdymynyň taryhy şeýler hakda orda. Sene afterskylygyn suud etdiň. Ýanky ýazylanma. Senem baştan gelip çykyşyny. Orda. Hatta jaňa ben bilýärdik golin Özbekistanda diýdim ýanky olan. Aranjировка eden olan Özbekistanda diýdim men görleşdim. Araz şon ýaly dostlar. Araz dinleň Hangellin aýdym. Bir gollalyň da indi heň owadan, sağda owadan dinlemäne gulaňa ýakymly dawa lezzet alaýlyň.